Hemmege salam aleýkum Daşoguz Rodnoý Gorod kanalyna hoş geldiňizle. Bugün ine köçä çykdyk. Köçeden Hudaýa şükür ýagşy hawa. Bugün şedemiz Türkmenistandan bir dostumyzy ýüküni satyp almaka getip batyrmyz. Sizler bilen şuny paýlaşyn dedim, görkezin dedim. Nesip etkenden şuny birgelikde satyp alamyz. Onsoň kargoya berip ýüberemiz şuny dedim. Muny işlenem etemiz arkaýyn şu ýerde nomerlerimi goýup ötemen arkaýyn habarlaşyp yşanyp bilesizler. 724 işlimiz Instagram sayfamam goýup ötemen Instagramdan ýazyp zat edip habarlaşyp bilesizler. Anunda gitdik. Aslında men no işden etemen hazır şulany aýdyp ötjek men. Aslında meni işim Taşhowuzda podarke, dostavke işi biziki. Ondan daşaram pul perewod, osoň işinden kargo işlerinem etemiz. Kargo bolgandanam uýakdan şu Taşhowuzdan boldy Türkmenistanyň içinden lýuboý zatny aýtasla, mysal üçin gerek zatlaryňyzy suratini ýüberesle bize şu zatny gydyryp tapyp jamatlygyny aýtyp şuny bize Türkmenistana ýüberip beremiz. Kargosy jamat bolady, baryp düşüşin jamat bolady, peýda kalammy kamymy hemmesini aýtyp düşündirip beremiz. Bizäni işimiz şundan ine. Başga da telefona pul ötürdi dedi, pul perewod dedi, hemme işlerini etemiz arkaýyn habarlaşyp bilesizler. Bu barmaly ýerimize de mas kaldyk. Nesip etse baryp ýetemiz. Anunda gitdik. Ine gemeli ýerimize hem Hudaga şükür gelip ýetdik. Ine şu Nimpiakardin magazinine geldik. Şuradan zatlarymyzy alamyz ine indi klientimiz zatyny. Anunda çana gireli. Birgelikde göremiz. İçanadan girdik. Algan zatlarymyzy birgelikde göremiz. Ine bu ýerde görgenleriňizi şuny ötürip durupdy kassadan. Netip tölimiz. Şuny ine ýüklerimiz garaşyp durman 5-10 minutdan keyin ýüklerimizi alyp birgelikde gitemiz. Ine zatlarymyzam polny kassadan ötürip bolduk. Nesip etkenden. Indiki işimiz kargo alyp baryp bermeli, ýaka ýübermeli, hemme zatny ölçeşdirip zat edip birgelikde ölçeşdiremiz zat edemiz, birgelikde ýüberemiz ine. Anunda ýetdik kargony bermek. Ine kargomuz ýanyna, kargo ýüberen adamymyz ýanyna geldik. Ine şuny kargola nesip etkenden Batyr bir ýerde ine nesip etkenden ýüberemiz birgelikde korobkelimiz zat edemiz. Anunda ýetdik. 12.30 çykdy ine ýükümiz. Indi şöyle adyny ýazamyz indi. Yine işin yine nomerden yazdı. Kilosu yine 12.30 boldy. Yine görgenleriňizin şunda yine ölçäp zat edip istegen zatlaryňyzy alyp zat edip ýüberip beremiz. Bir de yine kargoçy balamyz. Şunda polny hemme zatlaryňyzy çot getip korobkelep zat edip mekgem edip güvenli zatly polny ýüberip beredi ýakyňyza. 5 welaýatadam kargo bardyr. Habarlaşmak üçin nomerlerini goýup ötemen, özüňiz habarlaşyp zat edip bileweresizler. Ine kargomuzam ölçeşdirdik, zat etdik, berdik. Polny korobkelep zat edip, taýyn edip, ine ýüberdik. Ine şuny ine bu işlene metemiz arkaýyn. Habarlaşyp zat edip bilersizler. Şurada nomerlerimi goýup ötemen. Instagram saýfamy goýup ötemen. Şöyleden habarlaşyp, no zat gerek bolsa habarlaşyp, zat edip aldyrtyp bilersizler. Yine gördüğünüzde nişe edip işlimiz, nişe edip netemiz. Hemme zatny yine şu netemiz yine anyk polny özleriňizi gözleriňizi eldiňizde taýýarlap zat edip, ölçeşdirip zat edip ýüberip beremiz. Şundyň bize işimiz yine. Ne dedi? Özleriňizi ýagşy garaňlar. Kanalymyza abone bolmakny, hemişe gidin like basmakny ýaddan çykarmaňlar. Indiki videolarda görüşemiz. Sağman ýörüň. Anında gittik.